Platnyý, besplatnyý, bespoleznyý konsultasiýa уже şas ne moda. Inogda takoý kommentariý pişet, wot çelowegam newozmožno otwetit ýego. Essalamu aleýkum we rahmatullah berekatuhu eziz adamlar. Demirler dowam edip otyr. 525 tonnasy 12-lik razmerden 25-lik razmere çenli bardyr. Gerek wagty arkaýyn jaň edip bilýäň 70 11 66 telefona arkaýyn. Ertir namazdan ýassy namaza çenli telefonlara jogap berýändirin. Arkaýyn jaň edibermeli. Çünki bilýän adam bilmeýäne-de aýtsyn, demiriň bahalary arzan. Dostumam diýýär Eýranda Ýakup näçe diýseň haryt bar, ýeter ki getir Türkmenistana sat, soň puluny ugradaý diýýär. Maňa bildirilen ynamam uly. Menem internet sahypamda goýýan. Islendik adamlar gelsin, jaň etsin, alsyn. Onnoň intägem kän harytlar getireris, satarys. Çünki näme, her bir harytda Allatagala yrsgal bersin, bereket bersin, haýyrlysy bolsun diýip işleýäris. Çünki men gazanaýyn, sen ýitir diýlen düşünje-de mende ýok. Men konkurensiýa bilen kän ýaşamok hiç haçan. U menýa svoýi prawila. Her bir ynsanyň öz bir maksady, meýilnamasy bar. Mende-de edil şolar ýaljak meýilnamaly hereket edýändirin. Sebäbi käwagt ýylgyrsamam edýän herekedim wapşe başga. Ýa birine bir zat düşündirjegem bolup duramok. Sebäbi meň wagtym çäkli-dä. Göni şeýtdigim, oý, sagadam dakynmandyr. Ana olam ýatdan çykdy. Şoň üçin Arkaýyn jaň edip bilýän diňe iş maksady boýunça ýerleşýän skladymyz Gypjakdadyr. Arkaýyn jaňlaşyň. Şu günki gün armaturlar elýeter bahadan berip durun. Demir bahasy biržada kesgitlenýär. Olam biri Amerikada ýerleşýär, ikinjisi Angliýada. Biziň wagtymyzda biri gije işleýär, biri gündiz işleýär. 24 sagat işlenýär. Onnoň demiriň bahasy hem galyp bilýär, hem düşüp bilýär. Şoň üçin şu günki baha üýtgese, üýtgedi diýip wideo goýýas. Şu durşuna dursa-da ine 525-den diňe ýylgyryp satyn alybermeli däl. Elýeter bahalar bar. Elmydama Берегите себя. Hemme zat normalny. Essalamu aleýkum we rahmatullah berekatuh. Şasenemmi, Garypmy, Şasenemmi, Garypmy? Essalamu aleýkum we rahmatullah berekatuh. Garyp diýmek arap dilinde ýakynym diýmek ekeni. Şasenemmi, Garyp, ýakynym. Demirler bäş welaýada dostawkasy bar, tonnasy 525-den. Gelip näçe ton gerek bolsa alybilýär. 12, 14, 18, 16, 20, 22, 25 saňa haýsy gerek? Çünki teswirlerde ýazýaň nomer 70 11 66. Jaň edýäň hi hakyky iş meselesi boýunça arkaýyn jaň edip gürleşip bilýäň. Galan zatlary teswirde ýazýaň ýetişdiginde jogap berýäs. Ýetişmesek onda yzyna aýlarys. Şular ýa şular ýa jaň edipsiň haýyrdyr keýpinemi näme hyzmat şuny ýa. Oglanlar diýýär agam demiriňi nirä äkitmeli bolsun taýardyrys ýeter ki zakaz al. Menem nesip edenden hemme demirler geldi ýeter ki alyň hemme zat normalny. Essalamu aleýkum we rahmatullah berekatuh. Essalamu aleýkum we rahmatullah berekatuh eziz adamlar hanymlar we jenaplar damy gospoda uwažaýmy lýudi. Meňem bir giden okuwçylarym bar nägili tekstil boýunça balak jinsiler zatlar. Indi 2 dollarlyk balagy 4 dollara öwürjek. Ine şu öň spanyol, klýor, syda, syda geýilýän balaklaryň biri. Indi bu balagam dogrudanam muňa ýaraýar. Al saňa gerek bolsa, täzelik diýen ýaly. Bärden ölçeýäs. Näce? 20 santi. Bärden ölçeýäs. 28 santi. Häzir muny kesişdirip täze model 2 dollarlyk balagy 4 dollarlyk balaga öwürmeli. Ýere gaçan 2 dollar alýançaň 4-e öwürmeli-dä. Hemme zat normalny. Bala indi taýyn. Indi dört dollardan satyber. Essalamu aleýkum. Eşden deň bolmaz gören göz bilen. Essalamu aleýkum we rahmetullah berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar, damy gospoda, uwažaýmy lýudi. 25-lik armatur gelip ugrady. 12-lik, 14, 16, 18, 22. Näl armatur diýseň bazaro. Şu wagt indi bahalaram öňköňkülik, 525. Türkmenbaşydan Türkmenabada çenli armaturdan gara ýol çekseňem bar. Dostuma Eýrandaky diýýär. Sat äkitse, soň puluny getirer. Gowy tekliplerem berip durlar. Hemme zat normal. Diňe işlemek galýar. Menem baýagoý şu wagt soňky derejeden işlemeliler. Salam aleýkum we rahmetullah berekatuh. Allarmy, allamazmy, allarmy, allamazmy. Meni allap bolar. Ýöne meň dostumy hiç haçan allap bolmaýar. Adyna Allah Tagala diýilýär. Çünki seň her bir edýän işiňi bilýär. Essalamu aleýkum we rahmetullah berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar, damy gospoda, uwažaýmy lýudi. Gowy tekerler. Skidka dowam edip otyr. Gitdi! Oppa! Aýna menen soňky modelleri işläp otyr. Skidka dowam edip otyr. 315 80 22 ýaly teker şu görnüşi bardy. Beýleki görnüşi gutardy. 1295 80 22 ýaly iki görnüşem bar. Skidkalar dowam edip otyr. Tekeriň hili gowy, kaçestwosam gowy. Bahasam elýeter. Şu bag wagty alyň. Muňam indi bir galan wagty üýtgeşik sany ýok. Alybermeli. Gutarsa, gutardy diýip gowy wideo goýaryn. Paka bag wagty alyň. Çünki tekeri bular 20 watt, bular 16. Hemme zat normal. Essalamu aleýkum we rahmetullah we berekatuh.